Aşgabatda geçirilen velosipedli yürüyüş Guinness'in rekordlar kitabyna girdi. Raýatlar tigirli yürüyüşleri mecbur edilýär. 1-nji iýulda Türkmen paýtagtynda geçirilen velosiped yürüyüşi Guinness'in rekordlar kitabyna girdi. Häkimiýetler büdjet işgärlerini velosiped yürüyüşlerine gatnaşmaga mecbur edýär. Bu yürüyüş velosiped kerwenining bir çyzygynyň uğru bilen hatar gurap amala aşyran eň udyň velosiped yürüyüşi hökmüne hasap alınıpdyr. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habar gullugy habar berýär. Beýleki tarapdan Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary 3-nji iýulda Türkmen awatda raýatlaryň velosiped yürüýüşlerine mejburi gatnaşdyrylýanyny habar berýär. TDH-nyň maglumatyna görä Aşgabatyň 2019 adamlyk velosiped kerweni 3300 metr aralygy geçip rekord goýupdyr. Döwlet medeniýetini Köpet tagyň fonunda bir çyzygyň uğru bilen asfalt ýolda kerwen gurap barýan velosipedçileriň suraty görkezilýär. Bu çäre Türkmenistanyň resmi derejede 3-nji iýulda giňden bellenip geçilýän bütün dünya velosiped gününiň öň ýanyna gabat geldi. Beýleki tarapdan 3-nji iýulda Azatlyk radiosynyň habarçysy Günnegor Türkmenistanyň paýtagty Türkmenawatda tas ähli büdjet işgärleriniň mejburi gatnaşdyrylmagyny velosiped yürüýüşiniň geçirilendigini habar berdi. Şu gün Türkmenawatda velosiped yürüýüşi geçirildi. Ir saat 5-de tas ähli büdjetçiler ýygnadylar diýip Azatlygyň habarçysy regiondan habar berdi. Onuň maglumatyna görä ak we gök renkli sport eşikleriniň büdjet işgärleriniň köpüsi canly diýwar bolmak üçin çäre çagyryldy. Türkmenistanda geçirilýän resmi köpçülük çärelerine ýollaryň kenaryna hatara düzülýän adamlara canly diýwar diýilýär. Velosiped yürüýüşine gatnaşdyrylanlaryň käbiri öz velosipedleri bilen gelipdir. Köçeler ýol polisiýasy tarapyndan gurşalyp alyndy. Olar ir saat 5-de hemmeler süýji ukuda ýatyrka ses gatyldyjy enjamlar bilen gyýgyryp köçelerdäki maşinalary aýyrdylar. Maşinlar video düşürilmegine päsgelçilik töredýär. Süjeti daýalýar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow döwlet telewizionyna ýygy-ýygydan tigiriň üstünde görkezilýär. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň başlangyçlary bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy her ýylyň 3-nji iýunyny bütün dünýä velosiped günü diýip oglan etdi. Munyň ideýany prezident Berdimuhammedow Aşgabatda velosipede ýadygarlyk dikmegi teklip etdi. TDH-nyň maglumatyna görä 1-nji iýulda Aşgabatda geçirilen velosiped yürüýüşine goýulan dünýä rekordy münasibetli Guinness'in rekordlar kitabynyň resmi wekili Şeýda Subaşy Gemici prezident Berdimuhammedow we Türkmen halkyny gutlapdyr. Şeýlede döwlet mediasyna görä Türkmenistanyň prezidentine we Türkmen halkyna velosiped günü münasibetli älim giňişliginden hem gutlaw haty gelip gowuşupdyr. Bu haty Türkmenistana doglan Russiýaly kosmonawt Oleg Kononenko Halkara kosmos stansiýasynyň ugradypdyr. Türkmen medeniýeti mundan ozal hem geçen täze ýyl bayramçylygyna Kononenko'nyň türkmenistanlary gutlaw hatyny ugradynyny habar beripdi. Şonuň ideýany 9-njy ýanwarda Azatlyk radiosy Russiýanyň Roskosmos döwlet agentligi bilen telefon arkaly habarlaşyp, Russiýaly kosmonawtyň Türkmenistana uradan täze ýyl gutlawy bilen gyzyklanıpdy. Şonda Roskosmosyň wekili Azatlyk radiosyna beren jogabyny bu gutlawy türkmen resmiýetleriniň özleriniň haýyş edenligini ma'lum edipdi. Türkmen medeniýetine görä prezident Berdimuhammedow Aşgabatdaky velosipedçileriň ilkinji jemgyýetiniň 1894-nji ýylda döredilendigini, şondan soň Türkmenistanda velosiped ýarışlarynyň geçirilip oňa gatnaşyjylaryň tas ýaryshynyň denamlar bolandygyny aýdýar. 2021-nji ýylda ýapyk velotrek boýunça dünýä çempionatynyň Türkmenistanda geçirilmegine garaşlýar.